Gepleyer Azatlyk radiosi. Hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Şu hepde azatlygyň iň köp okulan makalarynyň başyny Türkmenistan interneti ýörüýtelep pes saklaýarlar diýen atlan çap edilen syň çekýär. Bu makala adından hem görünüşi ýaly okujularyň azatlygyň Türkmenistanyň internet hyzmaty barada açan forumuna gelen seslenmeleri, pikir garaýşlary esasynda taýýarlandy. Eýsem okujular näme üçin internet ýörüýtelep pes saklanýar diýip pikir edýärler. Eger biraz ýa-da seretsek, Gurbanguly Berdimuhammedow häkimet başyna gelenine Türkmenistanlylara internet el ýeterliligini wada beripdi we bu meselede Sapar Murat Niýazow döwründäki internet çäkliligi bilen deňeşdirilenine syýynçylaryň pikirlerine görä uly öwürlüşik boldy. Emma Türkmenistanlylaryny diňe internet hyzmatyny näl eýsem gowy internet hyzmatyny isleýänemeň diýär. Azatlygyň forumuna goşulan Türkmenistanlylaryň bu aradaky pikir garaýşlaryny kärdeşim Merdan Sarifdan dinläliň. Türkmenistanda internetiň işleşi sizi kanagatlandyrýarmy? Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasynda orta atylan bu sorag okuýjylaryň arasynda uly gyzyklanma we seslenme döretdi. Forumda öz pikirini galdyranlar bir tarapdan ýurtdaky internetiň tizliginden şikayet etseler, beýlik tarapdan onuň bahasynyň gymmatlygyndan zeýrenýärler. Didar atly okuýjymyz öz tesbirinde Türkmenistanda internet juda pes işleýär. Aşgabatdan çyksaň 4G ýogum. Owa ýerlerinde 2G zordan işleýär. Diýen bolsa, student lakamly okuýjymyz dünýäde iň gymmat internet bizde. Gymmatlygyna laýyk tormasyz işläýsedi. Google'a bir sorag berseň, ertir alýarsyň jogabyny diýip ýazýar. Käbir okuýjylarymyz geçen ýylyň aprelinde Türkmen Älim 52 Sputnik'in kosmosa uçurulmagy bilen hem ýurdun internet ulgamynda hiç ýyly oňoýly üýtgeşmeleriň göze ilmeýändigini aýratyn belleýärler. Türkmen adyny alan okuýjymyz internet ören gymmat we hiç ýyly islenok, döwür ösmöň deregine iýde gaýdýar. Sputnik uçdy, gowy işler diýdiler, tersine boldy. Diýse, ýuska lakamly okuýjymyz bolanok işleýsi, tormaz, Sputnik'in peýdasy näme diýen soragy orta atýar. Forumdaky tesbirleriň arasynda ýurtdaky internetiň ýürüýte maksat bilen pes derejede saklanýandygyny öňe sürýänler hem bar. Azi lakamly okuýjymyz interneti gowy işledip bolýar. Ýöne Türkmenistanda internet gowy işlese adamlaryň etjek zatlary köp diýip tesbirini köp nokat bilen jemläpdir. Türkmenistanda interneti azatlyga girmesinler diýip gymmat edýärler. Bu bolsa Interpol lakamly okuýjymyzyň pikiri. Foruma gelen tesbirlerde Türkmenistanda internetin gowy işleýändigi, kanagatlanarly däl diýenleriň bolsa öz telefonlarynda käbir noksanlyklaryň bolmagynyň mümkindigi baradaky garaýşlar hem bar. Kärdeşim Merdan Sarif dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň internet hakyny pikirlerini aýdýan okujularymyz Facebook we Kontakt saýtlaryna kemken. Bular bilen tanışmagy siziň özüňize goýýar. Şu hepde halkara hukuk toparlar, Human Rights Watch, Transparency International, Freedom House guramalar hem ýyllyk hasabatlaryny çap etdiler we olarda Türkmenistany ýa-da korunlardan ýer berilipdir. Odal adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň Türkmenistana beren bahasy barada kärdeşim Sehran berjek maglumatyny bilelip dinläliň. Hasabat şahsiýet kultu, raýat jemgyýeti, medbuat we maglumat azatlygy, hereket azatlygy, din azatlygy, siýasy tutsaglar, mejburi ýitirimlik, adam gıynamasy diýen ýaly bölümlere bölünip, burada ýyllar boýy dowam edip gelýändigi aýdylýan esasy tendensiýalara baha berilýär. Häkimetler dürli toporlaryň we adamlaryň bosunlukdaky dissidentleriň garyndaşlarynyň şol sanda daşary ýurtlarda okuyan studentleriň siýahat etmegine girdilen resmi bolmadyk eden etdilikli gadaganlygy saklap galýar. Human Rights Watch guramasynyň täze hasabatynda nöwtalmagyna görä Türkmen hökümeti tutsag etmegi daşary ýurtlara siýahat gadaganlygyny siýasy öç almagyň guraly hökmünde ulanmagyny dowam etdirýär. Hasabatda Türkmenistanyň adam hukuklary meselesindäki çemeleşmesinde göze ilen täzelik, ýagny Aşgabatyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam ölçegleri konferensiýasyna 12 ýylda ilkinji gedek öz delegasiýasyny iýerenligi, daşary ýurt hökümetleri we halkara guramalary bilen gatnaşyklaryny giňeltmegi dowam etdirendigi hem bellenip geçilýär.
Emma muňa garamadan bu ýetgeşmeleriň adam hukuklary reformasynda uly bir özgörüşlik döretmänligi aýdylýar. Adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň ombudsmanyň wezipesini döretmek planlaryna garamadan prezident Gurbanuly Berdimuhammedow we onuň kömekçileri çäksiz häkimiýetiň we Türkmenistanyň jemgyýetçilik durmuşynyň ähli uğruna dolu gödöwçiligiň hözirini görýärler diýip Hasabatyň şahsiýet kultu diýilip adlandyrylan bölüminde aýdylýar. Hasabatyň raýat jemgyýeti bölüminde ýurt içinde garaşsyz guramalaryň işlemeginiň adatdan daşary ýagdaýda kynlaşdyrylandygy aýdylsa, Medbuat we maglumat azatlygy bölüminde ýurtda medbuat erkinliginiň düýpden ýokdugy bellenýär. Hasabatyň syýasy tutsaglary mejburi ýitirimligi we adam gynalmasyna bagyşlanan bölüminde syýasy matlaply aýplamalar esasynda türmä basylana meňdeýän onlarça adamyň türmedäki ykbaly barada olaryň maşgala agzalaryna hiç bir maglumatyň berilmeýändigi bellenýär. Kardeşim Sehranyň dediňiz. Hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Düýü Birleşen Ştatlarda ýerleşen Freedom House ýagny azatlyk uýguramasy geçen ýylyň dowamyny dünýäniň 72 ýurdunda azatlygyň derejesi aşak gaçdy we diňe 43 ýurtda ýokarlandy diýär. Täze hasabatyň esasy gelen netijesine görä, sosial gowgolanylaryň turmagyndan edilýän gorku orsiýeti Hatay we beýleki awtoritar rejimleri başga pikirlere has ýoly semeleşmägi we olar has aşak basmagy terdi. Täze hasabatda Türkmenistan bilen Özbegistany aýratyn ün sürlýär we olar dünýäniň syýasy hem-de raýat azatlyklary boýunça iňerbet ýurtlarynyň oňlygyna girýär. In Central Asia, we have Turkmenistan and Uzbekistan, which are ranked among the worst of the worst. Merkezi Aziýada Türkmenistany we Özbegistany azatlygyň derejesi boýunça ýamany diýilýän ýurtlaryň arasynda orun berildi. Bu olaryň tutuş dünýäde iň pes baha alan ýurtlaryň oňlygyna girýänligini görkezýär. Which means the 10 countries that have the worst score in the entire world. Deep Freedom House ýagny azatlyk uýguramasynyň barlyk gödöwçilik direktori Jennifer Dunham azatlyk radiosyna aýtdy. Hasabatda azat däliýän dereje berilen ýurtlaryň arasynda Türkmenistan bilen bir hatarda Owganistan, Azerbaýjan, Belarus, Iran, Irak, Kazakystan, Orsiýet, Täjikistan we Özbegistan bar. Gepler azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şu hepdäniň esas temalarynyň ýeni biri bolsa Rus-Türkmen gatnaşyklary Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrowyň Aşgabatda Türkmen kardeşi Reşit Meredow we prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bilen geçiren gepleşikleri boldy. Bu temadan giňiş maglumaty kardeşim Merdan Sarifdan alalyň. Rusiýanyň daşary işleri ministri Sergey Lavrov Türkmenistan eden saparynyň jemleri boýunça jurnalistlere beren interwýusunda türkmen resmiýetleri bilen beýleki meseleleri bilen birlikde Owganistandan awadan howp barada hem pikir alşylandygyny aýtdy. Lavrov Owganistandan gelip biljek terror howplarynyň nese gaçakçylygynyň öňüni almak ugrunda hyzmatdaşlyk etmek üçin daşary işleri ministrlikleriniň, güç edaralarynyň we howpsuzlyk geňeşleriniň arasynda anyk planlaryň bardygyny aýtdy. Включая те риски и угрозы, которые проистекают с территории Афганистана, террористическая угроза и наркотрафик. Ors diplomati Aşgabatyň Türkmen-Owgan serhedini berkitmek ugrundaky tagallalaryny Moskwanyň kömekleşip biljekdigini belläp, şol bir wagtda da kömegiň diňe goldawy mätäslik bolanda berilýändigini hem belledi. Знаете, помощь предлагается в тех случаях, когда в ней есть необходимость. Gepleşikleriň dowamynda Aşgabat Türkmen häkimiýetleriniň Owganistan bilen serhediniň howpsuzlygyny üpjün etmek boýunça döwrewap tehnologiýalar arkaly alyp barýan goşmaça çäreleri barada maglumat berdi. Egerde bu tagallalarda Russiýanyň gorlawy gerek bolsa, biz elbetde munyň bilen gazaklanarys. Emma ýene bir gezek ýatladyp geçesim gelýär. Bugun Türkmen häkimiýetleri özleriniň Owganistan bilen aradaky serhedi nähil berk saklaýanyny barada jikmejik maglumat berdiler. Biz hem şundan uğralıp hareket edýäris. Подробно рассказали о том, как надежно закрывают границу с Афганистаном. Мы из этого исходим. Gepin gerdisine göre ýatlatsak, Owganistanyň Türkmenistan bilen 744 kilometrden gowrak umumy serhediniň ýakasyndaky demirazyk etraplarynda soňky ýylyň dowamynda ýaragly toparyň hüjümleriniň güýçlenmeginiň ýurdun howpsuzlygyna wehim salmagy bilen bagly aladalanmalar güýçlendi. Şu ayın başında Rusiýanyň daşary işleri ministrliginiň GDA ýurtlary boýunça departamentiniň müdiri Aleksandr Strelnik Rusiýanyň Türkmenistanyň Islam döwleti toparynyň jeňçileriniň ýurda girmezligi üçin
Owganistan bilen terhidini berkitmegine ýardym bermäge taýýardygyny ma'lum etdi. Strelnik Moskwanyň türkmen partnerlaryny Kyrgyzstanyň we Täjikistanyň terhid gullukları bilen alyp barýan işleri barada habarly edýändigini aýtdy. Sol wagt Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Rus resmiýetiniň bu çykyşy we teklifine hiç hili resmi reaksiýa bildirmedi. Hormatly dinleýijiler, Merdan Sariýewi dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, habarlardan ma'lum bolýar, şu gepde halkara aýdyňlyk guramasy dünýäniň 168 ýurduna geçirilen barlyklar esasında korrupsiýa görkezjisini çap etdi we onda Türkmenistany iň ýyza korunlardan ýer berilipdir. Bu hasabata geçmeden Azatlyk Radiosynyň okuwçylarynyň Türkmenistanyna korrupsiýa, paraxorluk barada Azatlyk Radiosynyň web saýtyna açylan formy beren pikirleriniň käbiri bilen tanyşyp geçelim. Nowat kardeşim Merdan Sariýewden. Türkmenistanda para ikinci dilýaly durmuşymyza girdildi. Bu mergen atly okuyjymyzyň ýakynda Türkmenistanda para nirede duş gelýärsiňiz, soragy bilen açylan formumyzda galdyran tesviri. Orta atylan bu sorag Azatlyk Radiosynyň okuyjylarynyň arasynda uly seslenme döretdi. Oňa gelen jogaplaryň arasynda Türkmenistanyň durmuşynyň durly pudoklaryndaki korrupsiýanyň derejesi barada pikirler orta atylýar. Paraguly Paraverdiýew lakamly okuyjymyz özüniň göwrümli tesbirinde Türkmenistanda her bir adamynyň doglan gününden ölümine çelinip paradan ejer çekýändigini belläp 20 dagy maddany özünde jemleýän sanawy getirýär. Paragulynyň sanawyna görä, bäbegiň sagaman dogulmagy we gelini dogry teredilmegi üçin doktora para bermeli. Detsatda beýlik çağlar teredilse ýaly teredilmegi üçin terbiýeçilere we müdire para bermeli. Mugallimyň çağanyň bilimini üstün düşürmezligi üçin para bermeli. Ýokary okuwjagyna girmek üçin para bermeli. Keselleseň doktoryň dogry dermanlary ýazmagy üçin para bermeli. İşden gowulmazlyk üçin para bermeli. Ulogyny hasaba goýmak üçin para bermeli. Bir ýakynyň ölen bolsa, onuň ölümine hasaba aldyryp Mazaristanda yer tapmak üçin para bermeli. Ölüýiniň hatyrysyna doga dilek etdirjek bolsaň hem para bermeli. Paraguly Paraverdiýewiň pikirleri beýleki okuyjylarymyzyň arasynda da seslenmeleri döretdi. Foruma gatnaşan okuyjylarymyzyň käbiri bolsa, Türkmenistanda para nirede duş gelýärsiňiz diýilen soragyň ýalňyş goýulandygyny, hakykatda para nirede duş gelmeýärsiňiz diýen sorag goýulan bolsa, onda jogap bermegiň aňsat boljakdygyny nyktaýarlar. Hormatly dinleýijiler, Merdan Sariýewi dinlediňiz. Transparency International guramasy 27 ýanwarda 2015-nji ýylda 168 ýurtda geçirilen barlyklaryň netijelerini, ýagny ýylyň korrupsiýa görkezjisini çap etdi. Türkmenistan korrupsiýa görkezjisini 154-nji orun alypdyr. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň beýişi hem korrupsiýa indeksiniň aşaky bölegine diýip Transparency International guramasynyň regional koordinatory Svetlana Savitskaya Azatlyk Radiosyna aýtdy. They are all at the bottom of the CPI table, which is a signal that corruption. Berlin bahalaryň pesligi korrupsiýanyň giň ýaýranlygyny, çün kök uranlygyny we Merkezi Aziýada izgider häsiýete geçenligini aňladýar. It's deeply engraved and it has systemic nature. Diýip ola etdi. Savitskaýanyň tasdiklamagyna görä 2012-nji ýyldan bäri Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hiç birinde korrupsiýanyň azalmagyna uly bir özgörüşlik bolmady we tutuş sebäpde korrupsiýaga garşy görüş durgunlygyna galýar. I would call it stagnation all over the region, but also Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdeniň jem programmamyzyň birinji böleginiň soňuna geldik. Onuň dowamynda dünýä türkmenleri gepleşigimiz bar. Men nobaty Türkiýede habarçymyz Döwlet Baýhany berip şu ýerde siz bilen hoşlaşýaryn. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler.